وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم نفر من شيوخ قشير فيهم حيدة بن معاوية رضي الله عنه. Mübarek 62-nji ýaşynda Peýgamberimizin bir tofar ýaşuly arra adamlar Quşayr taifasyndan Peýgamberimizin mübarek huzuruna gelip musulman bolupdyrlar. Şolaň biriniň ady Haydah. Haydah aýdýar, Haydah diýen adam beter ýaşulymyşdy. Hamana Peýgamberimiz şu wagt 62-de bolsa, ol Haydah diýen adam bärsi 75-76 ýa kärräkde bolmaly bolýar. Haydah diýen adam aýdýar, أقيب براء تبرك حججت في الجاهلية فإذا رجل يطوف بالبيت وهو يرتجز رب رد إلي راكبي محمدا رده واستنع عندي يدا قلت من هذا؟ قالوا عبد المطلب ذهبت إبل له فأرسل ابن ابنه في طلبها وقد احتبس عليه. Haydah diyen adam aydiyar 55 yıl mundan ozal, inni Peygamberimiz 62-nji ýaşynda bolsa 55 yıl ondan ozal, yani Peygamberimizin mübarek 5-6-7 ýaşynda bolýar. Men Mekke barpdym diye, görsem Käbäň daşyndan bir ýaşuly adam goşu okyp dua edýär diye. Ey can Hudaý, men Muhammed oglum gitti aleyhissalatu vesselam. Şu öwürlik gelebersin. Bana bir arka bolaversin, bana bir kuvat bolaversin. Oğlum şiş eytip koş okuyup Käbäň daşyndan aýlanıp doga edýärdi. Oğlum men soradym, kim şu ýaşuly haýbatly adam diýdim. Onu aýtdylar bir Abdülmuttalib diýip Peýgamberimiziň kakasy da, dädesiniň dädesi. Abdullah'ın dädesi, Abdülmuttalib. Bir ýaşuly Qurayşyň ýaşuly Abdülmuttalib da, näme boldy diýdim. Onu bir aktygy var. Adına Muhammed diýäler aleyhissalatu vesselam biter onu gowy mutam ýanyna saklaýar. İş buyursa derru işini bitirip gelýär. Emma şun Abdülmuttalibiň bir neçe diýeleri ýitipdir, ýa bir ýaňa gidipdir, bar bolsa diýeleri gowdy getir diýdi, gija galdy. Şoňa kakasy darygyp Käbäň ýanyna doga edýärdi. Hudaýa oglum gelsin basymrak diýip. Şeyt duduk diye inni Peygamberimizin 62-nji ýaşyndaky musulman bolmagy gelen ýaşulay diye men ozal şu oglany şeýle görüň bolan diye. Abdülmuttalibi gözleş duduk, oňa çeli diýeleri sürüp şu Muhammed geldi diye aleyhissalatu vesselam 5-6-7 ýaşynda gowup geldi diye. Oňa şonda men gördüm kakasy ogluna aýtdy, ya bunayya لقد حزنت عليك حزنا لا يفارقني أبدا. Wagt jan ogul men qaýga goýdum da ölsem gitsem içimden şu qaýgy çykjak. Şu oglum gitdi diýip ýüregime gaty gorky narahatçylyk düşdi diýip diýip aýtdy. Men ne şonda Mekke'de edim diye. Zaman eglenmez, devran eglenmez diýip Mahtumul İşanyň goşgulary kendir. Aýlaw dolaw zaman o da Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselammış. Gelýär 62-nji ýaşa, bir de bir ýaşuly adam, bir Hayda diýen adam da musulman bolmana gelýär da. Berekallah nasip etipdir. Allah ondan razy bolsun. İkinji ýoldaşy bir de bir ýaşuly adam. Qurrat ibn Hubayra. Bir de kan ýaşan adam. Soňra dagdy barmyş. Şo wagtda bir ýaşuly adammış. Yaşı da olaqan, ovasynyň da riş sefid ýaşultymyş, kefi ýürýän adamsymyş. Bir Peýgamberimize gelen kerwanyň içinde şu İbn Hubayra diýip de adam barmyş. Peýgamberimiz aleyhissalam bu bir ýaşuly, hormatly adam bolan soň maňa silap bir mübarek donunyň meýerini beripdir. O owasynyň zekatyny ýygnap garyplara paýlamany şol adamyň boýunyna dakypdyr. İbn Hubayra diýerler oňa. Şoň bir gurrunleri bar.
ihlas bilen dikkat edip inşallah dinleyin. كان عمرو رضي الله عنه عاملا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Bir şıla adamın üstünü bir narahat konende görürüm bolýar. Bir dinden bir towar ulamalar açık ya diýär sonra meni musulman bolýar diýip ine şu görürüm ýa niyet ihlasy wagylykda. Şiýa şuly Peygamberimiziň mübarek doğanyny alyp giden adam Peygamberimiz dünýeden geçenni öz owasynymış. Odollu eştensiňiz Hak Resulullah aleyhisselam dünýeden geçenni Hazreti Hak Halife Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh halife olanna kan Araplardan bir neçe kavm murtet bolýar, dinden çykýarlar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq ma kan bil muşab hak zahmetini çekip hemmelerini yatırıya ya qırya ya tövbe ettirip musulman et ya hemmesine. Be her hal yanqadam İbn Hubeyre de şol murtet bolan yani dinden çıkan Peygamberimiz ayrılanlar kafir bolan kavmin içindemiş. Inni göreyil näme görüňler bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarynyň biri Hazreti Amr bir ýurtda Peygamberimiz iyi veripdir. Şu owaň deňesine yetenni kafir bolan kavmin haber gelipdir Hak Resulullah aleyhisselam dünýeden geçdi diýip. Aham Yanqı İbn Hubeyre ýaşuly we Peygamberimiziň mübarek doğanyny alyp gaýtdy. Şoň öýüne mihman bolupdyr. Sahaba da o musulman. Ol öýesi sahaba bir Peygamberiň sahabasyny kan siýlag edipdir. Bir malyň damagyny çalypdyr. Qaw düşäpdir. Qaw siýlag edip uğramakçy bolanna yanqı öýesi Peygamberimiziň mübarek doğanyny alyp gaýdan adam bir kef aýdypdyr. Ey Amr diýipdir. İnne leke indi nasihatan ve ana uhibbu an tesma'aha. Qala Amr ma hiye? Men sana aýtjak bir nasihatim bar, kulak assaň diňlesen gawy boljak diýipdir. Ol mihman Hazreti Amr aýdypdyr. Näme nasihatyň aýt diýipdir. Onu bul girişiksiz kef aýdypdyr be. Siziň eýäňiz, siziň ýoldaşyňyz, ýani Resulullah aýtdy. Olar dünýeden geçdi diýe. Siz Qurayş taýfasyndan odol Mekke'de diňiz, Mekke'de de hemmek sizi siýleýärdi. Eýne men aýdan kefini siziň hyzmatyňda ýetiripdim. Adamlar da size gelýärdi, sizi hormatlaýärdi. Ve sizin içinizden bir adam çykdy, Resulullah aýdypdyha. Bir kef aýtmalyada bir musulman bolup gaýtdy. Sizin içinizden bir adam çykdy we bir peýgamber bolýar, bir neçe zatlar aýtdy, sen men bilýärsin. Biz de şu wagt ýokuş görmedik, musulman bolduk. Ve begenlik Araplardan bir baş bolup Araplary bir gaw ýaňa sürýär diýip aman padşah boldy diýen ýaly. Emma ol dünýeden geçdi. Adamlarda bir mahal azir, adamlar sizin diýeniňizi etip bermez, sen Medine baryp berme, Mekke barda öňkünki diýjek bolýar. Mutaessifana şikif aýdypdyr, sen Medine baryp berme, felhaqu bi haramikum ta'manu. Bi adamlardan sizin diýeniňizi etmejek adamlar kan adamlar kafir boldy diýjigi da dinden çykdy gaýta diýjigi. Resulullah dünýeden geçdi. Sen ýene maslahat bolsa bar Mekke barda şu taýda gezip diýipdir. Medine'de galsaň sizi ýatyrmazdy, hiç sizin diýeniňizi etip bermez diýipdir. Hazreti Amr renk pögü ütgäpdir, bir kef eşiterdi mendir mundan. Yani sen kafir bolup duran ýanyk şu isferýämiň sözleri. İnni aruddu aleyke fe eyyul arab tu'iduna bih. Näme aýtýan sen diýipdir. Haýsy araplar bilen bizi gorkudýan diýipdir. Nasihatyň özüň bolsun diýipdir. Näme kef aýdypdyň sen kafirlik kep bilen diýipdir. Haýsy arab aýtýan diýipdir. Medine bararyn, Ebu Bekir Siddiq'a haber vererin, üstüňi musulmanlyň atlarynyň dolduraryn görersiň diýipdir.
Yo men bey diýjek bolamak diýipdir. Ay men aýtjak bolýam, janyň sak-sakla, Mekke berda diýjek bolýan diýipdir. Ay aýtmadygym bolsun neş kefi diýipdir. Ay bolýady goýaýly şu urrun diýipdir ýene-de. Ve nedim ala maqalatihi ve kharaja fi 100 min qawmihi khafra'ala. Ovasından 100 atlyna alyp ýanky öýüňe ýesi, şoňa bir zat diýamasyn, şu bir musulman adam ovasty dinden çykypdyr, şu mihman hormaty we zat degdirmäliň hiç kime diýip şonu gorap, şonu himayet edip, şonu saklap, sagaman Medine Munawwara gaşyn ýola saltdyr mihmanny. Bu hormaty da ýöne edipdir. İnnişi gurründen tarih tamam şi İslam ulemalary aýdanna şu binnen gurrüňe dellerini bir dinden çykdy, soňra musulman boldy diýip gurrüňe diýerler. Beherhal inni göreýliň ýyzyny näme gurrüňleri bolýar. Hazreti Amr Medine Munawwaraga gelipdir. Hazreti Abu Bekr Siddiq radıyallahu anhu taşıpdyr. Mene ýolly şejiratlar boldy. Bu Benu Amr taýfasyna şol Peýgamberimizin mübarek doğanyny alyp giden adam maňa şu kepleri aýtdy, ýürügimi agyrtdy diýipdir. Musulmançylyk kefa däl diýdigi da. وأتى عمرو خالد بن الوليد حين بعثه الصديق رضي الله عنه إلى أهل الردة فجعل يقول له يا أبا سليمان لا يفلتن منك قرة بن هبيرة. Hazreti Abu Bekr Siddiq Halid ibn Walid'e yittir qoşun menen şu qowmyň üstüne bar diýipdir. Ýolludy kan qowma gaşyn barya bir şo bolsun diýipdir. Aham Hazreti Amr aýdypdyr, şu qowmyň başı İbn Hubayra we odan Resulullah'ın doğanyny alyp gitdi. Şonu göberme tut diýipdir. Hazreti Halid ibn Walid bolýa tutaryn diýipdir. Aham Hazreti Halid ibn Walid baranna owa basylyp qymynlamany bir ýene öňkü İslam'a girjek diýip hemmelerini Hazreti Halid ibn Walid üýşüripdir. Zinany oglan uşagy bilen. Hemme qowmy üýşüripdir. Teberrük okyp bereýin. Hazreti Halid ibn Walid şolary üýşürip, şolar bilen gollaşypdyr, beýet etipdir. Ene şıkkıp bilen. Aleykum ahdullahi ta'ala ve mithaquhu. La tu'minunna billahi ta'ala ve bi rasulih sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la tuqimunna as-salata ve tu'tunna az-zakata. Tubayi'una ala zalik abna'ukum ve nisa'ukum ana al-leyli ve an-nahar. Hemmäňiz gol beriň diýipdir. Allah'a ve Allah'ın Resulüne iman getirdik. Namazımız okar, zekatımız berers. Ve bizim oğlumuz şok zinanlımız bilen bile gollaşýas şoňa gije günlükde biz imandan çykmaz diýip gol alyp durarlardy. Oham şolaryň baştaklary bolan ýanky ýaşullaryň İbn Hubayrani onu gaýymlap, elini daňyp Hazreti Abu Bekr Siddiq'e ýiberipdir. Sen şu qowmyň başydyň, sen zaýladyň, Halife Resulullah näme emretse şoňa aýdan bolar diýip bir neçe neferden Medine Munawwaraga ýibertirýän kadamy. Aham Medine Munawwaraga getiripdirle, şol ýaşuly Peýgamberimiziň mübarek doğanyny alyp giden ýaşuly. Am Hazreti Abu Bekr Siddiq aýdypdyr, sen bir ýaşuly adam, Resulullah'ın elinden musulman bolup giden adam, iman kelimesini aýdyp giden adam. Näme diýdin sen diýipdir. Yanqi İbn Hubayra aýdypdyr, ya halifete Rasulillah, wallahi ma kafartu. Fas'al Amran, fa inna li indahu shahada. Kharajtu fi 100 min qawmi khafra'ala. وقبل عمرو ذلك. Abu Bekr Siddiq sorapdyr, sen näme kepler aýtdyň? Dinden, imandan çykdyňmy diýipdir. Ol aýdypdyr, ey Resulullah'ın halifati, Allah bilen and içýän men kafir bolamak diýipdir. Sen Amrdan sonra men şonu fiýlamadymmy? Şonu 100 atly bolup şonu ýola salmadymmy? Oham Abu Bekr Siddiq Hazreti Amr'ı çağırıptır. Sen siýladym şu diýipdir, siýlady diýipdir.
100 atlı olup seni yola sallı mı diptir. Yola sallı diptir. Oham Amr kepläpdir. Ey İbn Hubeyre diptir. Lew nuzi'ta men şu wagt dininden çıkıp bolýan Mekke'ye gidecek diýsem sen näme diýjekdiň diptir. Sen owaň başydyň diptir. Sen maňa biderek kepler aýtmadyňmy diptir. Lew nuzi'ta ay bolýan maslahat diýsem sen maslahat ony diýjekdiňmi diptir. Maňa bir kepler aýtmadyňmy diptir, kafirlik kepler diptir. Eger men dininden çıksam sen de çıkjakdyň ki şo mowa diptir. Şu kufr kelimen aýtmadyňmy sen diptir. في رواية ابن الشاهين كان لي مال وولد فتخوفت ولم يرتد في الباطن وهم yaşuly odul peygamberimiň doğanal qaydan daşyndan görende kafir bolan ýal o kepläpdir oham dogursa diýipdir men daşyndan kafirlik keleben kepledim diýipdir. Men bir neçe kawmdan korkdum. Eger iman kelimesini keplesem meni öldürjekle, malymy aljakla, oglaň şogum hatara düşjek diýip korkdum. Emma içimden musulmanyň diýipdir. Ey Resulullah'ın halifasy näme hükmetsen et diýipdir. Mene korkdum bir neçe adamdan çon bir tofar kawmla kafir bollar, dinden çykdylar, Resulullah aýyrly öňkünki bolayly diýip Resulullah dünýeden geçende o menne malymdan we janymdan we oglaň şogumdan korkup menne öňkünki boldum diýip dilim menen daşymdan aýtdym diýipdir. Ýöne içimden men musulmanyň ey Resulullah'ın halifasy diýipdir. Fa'afa anhu Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ve kataba lehu amanan. Resulullah aleyhisselam'ın hak halifasy aýdypdyr. Ey İbn Hubeyre, seni men musulman tanıyan, o dilin menen aýdan Allah afu Allah geçer, eline de bir nama yazıp muhr başak, sana hiç kim zat diýmeler sen musulman diýipdir. Radiyallahu anhum. Günler, kynçylyklar, dertleri geçipdir ha. Ey türkmen oganda. Hazrat Abu Bakr as-Siddiq kataba lehu amanan. Nama yazıpdyr. Şu mahal bir başga ýurtdan gelen pasport eline saklaýşy ýanyp kitapda onu emanny diýerler. Hiç kim zat diýmedi ýanyp, her kim bir zat diýdi şu kagyzy çykaramazlar. Hazrat Abu Bakr Siddiq muhruny basyp Abu Bakr Siddiq tarapdan sen taýid, sen hak musulman diýip nama berdir eline. Hiç kim zat diýmeler sana diýipdir. Hak Resulullah'ın hak terbiyetinin ululuğun adamdığını sabit etipdir da. Resulullah aleyhissalatu vesselam öz zamanında bilýänmişdi ahin bir tofar adamların içinden kafirdigini, şolary öldürüpdir mi peygamberimiz? Öldürmändir. Her kim dili bilen aýdany men şonu bilýän diýipdir. Inni bu adamdy öldürilmändir. Gelip aýdy oti men musulman diýip ýene tamam Abu Bakr Siddiq kabul etipdir da. İçi bilen işimiz ýok, içini Allah'a tapşyrýas diýipdir. Mun içinden geçýän niyetleri we ihlasları näme niyet bilen aýdýar, muny Allah'a tapşyrýas diýipdir. Odolla geçenler bir sahabalyň miri jeň meýdanyna kafirliň mirini öldürjek bolanyna kafir la ilaha illallah diýipdir da. Onda da o sahaba onu öldürüpdir. Sonra peygamberimize gelip aýdypdyr, ola la ilaha illallah diýdi. Men ha özüň janyň saklajak bolup muny aýtýan diýip öldürdüm diýip Resulullah aýdanda Resulullah gaty narahat bolupdyr. Her şakakta kalbehu ýüregini ýark gördüňmi şoň diýip aýtdy. Näme öldürýän onu? Dili bilen aýtsa tamam da diýip aýtdy diýipdir. Niyeti Allah'ın arasynda zat diýipdir. Ihlasy Allah'ın huzuruna näme hattedigi, niyetine näme geçýärligi onu Hudaý bilmelidir diýipdir. Hazrat Abu Bakr as-Siddiq el biler şeriat dili. El biler şeriat dili. Dili bilen aýdýa edýän amalyny görýän şoňa görä hükm edilmeli.